aleyküm ence. Mahmut mu sen? Bağışlam men sen salam ver. Men senden Mahmut mu sen dip sorayan? Ova ben nece aydıyorum. Ben Mahmut. Sen laçını tanıyan mı? Siz laçının neymiş olyam? Men laçının ecesi bolyan. Beyle olsa gelgence oturun dik durman da. Men sen yanına oturmana gelem, ok men sana bırak sözüm var. Beyle olsa aydın dinleyin. Men gıydım bilen aranda ne ama? Men onu size aytmamda da bilgensiniz ben. Yok men onu senden iştesin gelyen. İstesiniz gelgen olsa men sizin kıysanız söyleyen. Sizin söymeyene deliniz veriyemi? Ay kovvalı siz söyyemeseniz başka ne emetecek? Söygüden ha karnın doyanak, ondan ha kara karnın doyur. Ennece garip bolup doğlanma bir münakar dağılır mı? Sen garip bolup doğlanma men gıydım günahkarım. İlki sen özün ökle. Men gıydım ağacı öldürasın gelen o. Ennece oyunun. Oyunun silahlı. On söyden çıkımsız. Öydiyen mi? Hani şu mu? Bunu yine ağır durunca çatma. Onlara çatmanla çıktıydı. Men sana son kıyarak duyduruyan. Gıydımın yanına karan korunaysa menden kolluğa karışma. Ne ettin lan? Kıydın yani gülmeyimi güblüğe resmedim. Sen aydın nasıl? Bir yersen aydın mı? Hadi vermeyeceksin lan. Git de basma şu toğul. Ya. Kirkil aydın. Gıydan durmuşa çıkaran eni özüne hil alıp barmaly. Gelin bu barada pikir alşalyň. Gıyyd kişi maşgalat hasaplanýar. Türkmençilikde gıyyd maşgala dünýä iňinden oň terbiýesine edim gylymyna aýratyn ülfü berilýär. Bir durmuşa çıkan gıydyň baran ýerine ene tatanyň ýüzüniň gadarmazlygy üçin edilýär. Gıydy durmuşa çıkandan soň ene tanyň has sorsy eneniň durmuşyna täze bir takyp açylýar. Bu sakypada ýazyljak wakalan edebi esasynyň, ýagny senariýasynyň mazmunyna ejäniň aýratyn orny bar. Bu döwürde ene ruhy taýdan käbir kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolup biler. Mysal üçin, boşluk, ýalňyzlyk duýgusy özüni ikinji planda duýmak ýaly duýgular başdan geçirip biler. Eje üçin bu döwürde akylly, deňagramly hereket etmek gıydynyň täze ogran maşgalasy bilen bagly bolmak üçin ören möhümdir. Mundan meýlek eni üçin gıydyna çagy hökmüne dälle, ula adam, aýal, gelin hökmüne garamak möhümdir. Inni gıydynyň durmuşy doly maňa bagylýar. Men mundan meýlek deňe oňa gollap werpelernip, eni özüňe maksat goýmaly we şol günden soň gıydynyň durmuşyna çenden aşa gatnaşmazlyga çalyşmak we şol günden soň gıydynyň durmuşyna çenden aşa gatnaşmazlyga çalyşmak dogurdur. Gıydynyň öý işlerine, adam bilen gatnaşyklaryna gaty kän gatnaşmak, ýagny maslahat sorulmaka öz pikirini aýtmak, tanqid etmek ýaly hereketler olaň arasynda düşünşmezlige sebäp bolup biler. Eje üçin iň gowsy sorulan wagty maslahat bermek, sorulmadyk ýagdaýda bolsa saklanmakdyr. Durmuşa çıkan gıydyňa günne 10 gezek jaň etmek ýa-da olaň her bir meselesine gatnaşmak gowluga getirenok bir mälim zat şeýlemi? Gıydylar hem öz gezeginde ejelerine näme aýtmaly, näme aýtmalylar teljermäň başarmaly. Maşgala arasynda ýaly gatnaşyklaryna bolýan ognuň uşak düşünşmezlikleri çenini aýtmak, gysgaça aýdanda peşeden pel ýasamak enen ýüregini çiýşirip goda tarapa ýegreş döretip biler. Gıyyd maşgalada hemişe bu wakan ejem aýtsam, ejem maňa näme diýer diýen gorky bolmaly. Hemmämeden ýalňyşyp bilýär. Ýöne ýalňyşymyzdan wagtyna netije çykarmany öwrenmek möhümdir. Ejenin gıydynyň maşgalasyna häli şinni goşulyp, oňa akyl öwretmegi, wakan anagyna ýetmändiňe gıydynyň gurruna ynanyp, goda tarapy ýadygaramak, günäkärlemek köp ejeliň ýalňyşy. Dogry netije gelmek üçin beýlik tarapyňam pikirini diňlemek möhümdir. Gıydyň ene tasyna belki gıydynyň özü günäkärdir diýen pikir hökman bolmalylar. Çalawardada üçin gıyyd ejetiniň ýanyna ylgap durjak bolsa, täze orlan maşgala berkap etişmäke dagap biler. Gıydyny durmuş ýoluny ugrudan enäniň gıydyna edip biljek iň güýçli gollawy ýaşy dilegdir. Çünki ene dilegi Taňry dilegidir. Awun gözlegine çıkan möjükler ordosy ýeke gezip gören itim üstünden barýarlar. Bolar desene iti iýmek barada maslahat etýärler. Ýöne it möjüklere ýalwaryp men iýmän. Men size goýunlaryň köp ýerini görkedeýin, hemem goýun awlamany öwredeýin diýipdir. Beýle maslahata razy bolan möjükler iti öz ýanlary bilen alpdyrlarda it bilen bile gezipdirler, awlapdyrlar. Awlar bir näçe ýyllar dowam edipdir. Ýöne möjük bilen it hem peýemir dost bolarmy?
Günlerin bir gününde şeýle bir howa başlapdyr. Bu işin agyr gelmegi bilen möjekler agsyz galypdyrlar. Onu bular iti iýmek barada maslahat edipdirler hemde iti iýipdirler. Tünkünü bolsa gömüpdirler ýöne ýanky itin başdaşyna näme ýarmak barada möjekler maslahat edipdir. Egerde men başdaşyna dostumyzdan diýip ýatsaga biz muny iýdik, bula bolmaýar diýipdirler. Egerde bu başdaşyna duşmanymyzdan diýip ýatsagam bu bilen biz bir näçe ýyllap agdy ýergerdik diýipdirler. Bolsa biz muny kardeşimizden diýip ýazalyň diýipdirler. Prowaýatyň üstü bilen möjek bilen itin arasyndaky dostluk ýa-da olaryň awaglamak baradaky gurrun gitýän röýdýäňizmi? Asla beýle däl. Prowaýat günden güne adamyň durmuşy bilen baglanşykdylar. Äge bolun. Siziň hem iň ýakyn dostlaryňyz ýa-da bolmady, kardeşleriňiz sizi iýmegine mümkinçilik göredäými? Äge bolun. Şumat bir yerde oturuyorum. Parkta. Dynjalyp. Görköp geçmesem bolmaz şunu. Ne şu taýda Gallanjanyň sag tarapda, çep tarapda da Germaniýanyň baydagy bar. Şu ýoluň arasynda görýän jaýyň Germaniýanyň jaýlary. Ana Germaniýanyň howlusy. Germaniýanyň jaýlary. Şulam Germaniýada bir market. Ana ýoluň bärsem ne Gallanja. Gallanjanyň ýaşajylary. Ana beýlikli girip çykaýlanıp durlar. Şu taýdan Gallandlarym şu marketten aljak sadyny nemislerim alýar. Parkovka ýerip alyp çykýar. Hiç ýyl granitsada ýok, polisiýada ýok. Ana Gallanjanyň maşyny geri gitdi Germaniýanyň territoriýasynda. Bir şlagbana olam açyk dur. Şolar ýa spokoýn rahat ýaşaýarlar. Diňeje bayda goýdular. Ne uruş we ne gyrlyşyk. Ne öldürýärler bir-birini. Ýeriň üstünde seret. Ýoluň çep tarapy Germaniýa, sag tarapym Gallanja. Gülýäljäni. Ana nemetski maşyn. Ne de Gallanski maşyn. Ýerip çykyp aýlanyp durýarlar. Yok bu adamlara pul gökle pul. Sen meýat görsen ona näme işleri ýok. Sen diliňle näme işleri ýok. Beýdip ýylyň üstüne ýumurlamada. Maňa pul gökleýdi. Boýnuň alaýsana. Yo men diňe aýdýan. Meýat görsen kim bolan bilýän? Yer kim bolup meýat görsen? Meýat görsen sen çağaň, kakaň, ataň sowatly bolsun diýip. Tarihyny bilsin diýip zan orta goýup zähmet çeken adam. Şu köşe Meýat Köýsay köşesi diýdiňmi? Hawa. Bolly. Şu köşe gaýdyp mopra diýmen. Meýat Köýsay diýen. Ine munyň başga urun, hani ýöre alonna. Giza alyas. Size yine bir küçücük soru. 1927 yıl. Angliyada bir kapitanın cenazası gidipdir. Bir polkovnik bu cenazada merhum hakkında şu sözler aytýar. Hormatly kapitan, Birinji Jahan uruşunda öz ýurdu üçin batyrga söwüşdi. Onun gahrymanlygy sebäpli Angliýa ýeňiş gadandy we kapitanyň bir kesel sebäpli ýogalmagy meni gaty gynandyrýar. Indi sorak. Polkovnik eden çykyşynda näme logik ýalňyşlyk bar? Kommentariyada jogabыңyzy belläň, hany göreli kim birinji bilýär. Dagry. Üns beren bolsaňyz, ruçkalaryň gapagynyň barynda diýen ýaly ýokarysynda kiçik deşijek bar. Gelin munyň aslyna seredelim. Barymyz diýen ýaly ýazanda ýa-da ruçkany açanda şu gapagyny agzymyza salyp ýa çeýnep görendiriz. Başlarda ruçkanyň gapagynda deşik ýokdur. Bir topar adam esasan çağalar, gapagy çeýnäýäkä ýalňyşlyk bilen ýuwudyp, demak bilmän ölüme duçar boldy. Soňra ruçka öndürýän uly firmalar şu ruçkanyň gapajygyny birden ýuwudylanda demak bilmegimiz üçin deşijik goýma akıl etdi. Ana şu adam belki bizim üns bermeýän deşijigimiz milyonlarça adamyň durmuşyny halas etdi. Bu demak bolýarmyş diýip sizden risk etmem ýa-da deşik ulyrak ruçkalyk bunu. Dagry.
Piratlar, yani deniz arakçıları. Näme üçin bir gözüni dama yapıp gelýär? Elbette, gözüne şikayet eten üçin ya kör bolan üçin yapýanlar hem bardy. Ýöne asıl sebäbi bunun arkasında gaty akıllı metod ýatyr. Geminin üstüne gezip gören piratlar geminin aşağına geçende birden ýaktylykdan garanka geçmeli bolýarlar. Adamın gözü bolsa ýaktylykdan garanka takminan 20 minutda öwrenşýär. Ve uzun wagt aradan ayırmak üçin piratlar geminin üstüne gezip görke bir gözüni daňma akıl etdi. Birden geminin aşağına geçenlerinde yankı daňynyň yerini çalışýarlar bölüň. Bir gözü eýýän garanka öwreşen bolýar. Anyndy bilýäňiz. Sag bolun.